Viva Lamur Production. Kino boldy. Batyr Nazar. Prodýuser, idea prodýuser. Suhan Orazberdiýew. Doň ýürek. Ýöredi ol. Oňa-da geler, şuny ýalan suw çykardylar bir döwür. Geler daş ýöwüp geldi, bir dana çykyň-da. Ezizim sowan ol üçin. Şu aýdymyň döreýşi nähili halypa? Ideýa, pikir. Pikir edil şu aýdymyň şu klibiň döremegine ideýa beren meň oglum Şükür boldy. Onsoň men Şüküriň gözi bilen seredip başladym. Döwrüň häzirki ösüp barýan zadyny bular bizden gowy görýärler. Dogry. Gowy, şoň üçin şu zady şeýdip göreli kaka diýip maňa birinji maslahat beren Şükür boldy. Doň ýürek, doň ýürek, meni aldamak nä gerek? Seň üçin ömrümi ýakdym maňa seret. Doň ýürek, doň ýürek, meni aldamak nä gerek? Senem edil meň ýaly ýanarsyň seret. Aýdymy ýazan oglan kim? Söhbet Rozyýew diýip bir Ýaş oglan asly Mardan. Bärde Aşgabatda işläp ýör eken. Ony men tanamokdym. Söhbet söhbet Onam Şükür. Şükür tanyş etdi. Sebäbi Şüküriň bir nemesi bar. Şu döwrebap kompozitorlar, aranžirowşikler-da. Aýdymy kebşir kebşirläp halka hödürleýän oglanlaryň içinde deňeşdirip görýär. Onuň her kimiň gulagy bir hili eşidýär adam gulagy. Onuň deňeşdirip Aý pylany pylan ýylyrak işleýär, pylan pylan ýylyrak daşary ýurduňka ösen derejede has golaý ine şul oglanlar diýip onuň şu söhbet bilen işläp göräýik hasa diýip kän aýtdy-da menem bolýa bolýa diýip geldim. Bir gün boşurak günümizdi bardyk. Deňeşdirip gördük kim näme işleýär. Seredip görýäň oň baý-da saz goýuşy ýaňky effektleri goýuşy. Işlän zatlaryny diňledik welin, ýaňky söhbediň eden zady ýarady. Oňa oňa özüňi özüňe ber, goşgynam özüň tap diýdim. Seňem özüň tap, ýöne meň indi aýdymlarym bar, şulary diňle, meň sesim ýetip biljek derejä. Öňki udaşly bolan aýdymlar, halkyň gowy gören aýdymlary bar, şolary diňleseň Men şu işlejek zadymyz öňkülere meňzeş bolmasyn diýip özüm berdim-de. Doň ýürek, doň ýürek, meni aldamak nä gerek? Seň üçin ömrümi ýakdym maňa seret. Doň ýürek, doň ýürek, meni aldamak nä gerek? Senem edil meň ýaly ýanarsyň seret. Allaha şükür ikimiz ony awtoulag maşynyň içinde diňledik zat etdik. Diňläp bolýar-da bir-biriň ýüzüne seredýän. Indi şol şol owaza öz sesimi görýän görýän-dä. Şükür bolsun. Eý şükür gelşip barýan. Kaka, eý aýdyp göräýeli, eý biderek neme edenimiz bolaýmasyn diýýär. Ýene-de ot, ýene diňleýäs, ýene seredýäs. Eý, şumal gelşilenmikä? Adam şeýdip bardyk, şo golas goýduk, sesini goýduk. Menem kän öwrenip geldim ony. Ilk e, baryp ýazaýmadym. Şo bir gitsemem diňledim şo söhbediň aýdyşy boýunça. Diňledim, diňledim da baryp gün bir gezekde aýtdym. Kän wagt almady, bir gezekde aýtdym, sebäbi kän öwrendim. Onuň söhbet aýt, ýene aýtmalymy? Nähili edeli? Bol, bolmasa täzeden aýtmaga men ýaýyp ýaltanamok diýdi. Aý, oturyp diňläp dur. Halypa boluşy diýdi. Doň ýürek, doň ýürek, meni aldamak nä gerek? Seň üçin ömrümi ýakdym maňa seret. Doň ýürek, doň ýürek, Meni aldamak nä gerek, Senem edil meň ýaly. Ideýa gowy, aranžirowka, saz, söz gowy, ýerine ýetiriliş aňry başy bir saparda ony halypa ýaly adamlar ýazyp gols goýaýmasa hawa. 30-35 ýyl siz eýýäm sungatda halypa şeýlemi? Hawa. Klip nähili? Şu urowen şu derejede birinji klibi şu. Ondan galandan hawa halk baha berse hawa. Oglanlar Süleýman, Şükürjan hemmäňize ilki bilen sag bol aýdýan. Şeýle iş geljekde-de şun ýaly döredijilikli işleşmek nesip etsin. Indi bir menä gollaýan, menä bolupdyr diýip pikir edýän-de. Onsoň bir diňleýjilerimize-de söz berdik ta aýyň üçüne nesip bolsa. Ertir. Ertir bolýar-da ol. Ýetireris diýip onda şu sözümde duryp indi ýetiräýmek galdy-da. Ertir sagat 20 nol nolda. Ýok. 18 nol nol. 18 nol söz berdikmi? Bu bu onda ýaşlar diňläýin. Ertir sagat 18 nol nolda Viva Lamuryň YouTube kanalynda Doň ýürek aýdymy diňe. Hawa, Suwhan Orazberdiýewiň Doň ýürek aýdymy nesip bolsa goýulýar. Şeýlemi? Hany indi çyrany köpelt.